Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň 29-njy ýylynaky mejlisi ýurtda azyk howpsuzlygynyň üpçün edilenine barada aýdylýanlary ýene bir gezek nygtamagy gönükdirildi. Öňünden taýýarlanan we ýurdun sewitlerinden getirilen çağalar öňkü ýyllarda bolşýaly prezidente buğday planynyň doldurulynyny uçladylar we alkyş aýtdylar. Gurbanuly Berdimuhammedow bolsa öz gezeginde döwletiň daýhanlar üçin zerur bolan şertleriň ählisini döreden barada 10 ýyldan gowrak bar aýdýan sözlerini aýtalady we sewitlerden saparyna döreden buğday goşgusyny okap berdi. Tadahanyň maglumatyna görä ýurtda bu ýyl 1.400.000 tonna buğday öndürildi. Emma yerli hünärmenler garly paýta planlaryny dolmakda Sowet ýyllaryna adat bolan artdyryp ýazmalaryň çinli hem uly rol oýnaýanlygyny, hakykatda diýilýän hasylyň kagyz ýüzüne alınýanlygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň Kronikasy näşriniň maglumatyna görä 2018-nji we 2019-njy ýyllarda alynan hasyl nazarda tutulandan degişlilikde 2 we 3 esse az ýygnaly. Adatlyň ýerlerdäki kawarçylary lewapda aharly bir näçe etrapda bolup bu ýylky buğday hasyly barada buğday eken kärenneçileriň özleri bilen söhbetde sorlar. Howpsuzlyk aradalar sebäpli atlarynyň aýdylmalygyny soran daýhanlaryň tasdiklamagyna görä Farapda aharyň esasy buğday ýetişdirýän etraplaryny buğday eken daýhanlaryň köpüsi bergil çykdy. Bu ýylky hasyly kombaynlar hem 20-30% ziýan ýetirdi. Däneleri dolalman samana garyp çykart diýip Faraply daýhan hasyl ýygnaýjylaryň köne bolmagyndan beýrenli. 10 hektar ýere buğday ekipdim. Birinji rokdan soň kombayny täzeden meýdana salamda ýene 600 kilograma golay buğday aldım diýip ol sözüniň üstüni ýetirdi. Azatlyk bilen biri-birinden habarsyz ýagdaýda aýratynlykda gurlaşan daýhanlaryň ählisi şol bir sözler aýdýarlar. Döwlet plany ýene kagyzda doldy. Sanlyja günden häkimleri welipesinden oşadyp başlarlar. Su, mineral dökün wagtyny berilmeýär. Aýdylýan zatlar dine hasawat bermek üçin adamlaryň metduwatda berilýän maglumatlary ýylatyň çynlakay garamaýanlyklaryny hem sözlerine goşdylar. Buğday plany ýerine ýetirilen bolsa dükanlarda un, çörek bolmaly. Alynan buğday hasyly nirede diýip gäwürsli 50 ýaşly daýhan soragy bilen jogap berdi. Soňky 3 ýylda bazarlarda un umumyň satylmaýar diýen ýaly. Kartoşka esasynda berilýän uny bolsa Farapda martdan bäri alyp bolanok. Çöregi her ele bir çörekden berýärler. Onun üçin hem uly nowata durmaly azatlygyň lewaply söhbetdeşi 40 ýaşlaryna qiraýat hem öz tejribesini paýlaşdy.